Aslıcan. Yine ruhsat soracaktır o şoň ruhsat men ýaladym o men. Gel mümkin. Aslıcan aýdym adat etdim öyle. Men öýdäki günüme goýmadylar başga suwat bara. Öýü abatlyjak diýe araşdyrajak diýe şu agyr meýepler tüýşürmeli diýe erkek kişiň kömegi bolmaly boljak gelip ayarym gelýär kömekleşäý diýe ruhsat beräjekdim. Ha, ayalym kömek etdiýdim. Ha, ruhsat beräýmäslik men aýalyma kömekleşek. Ayalym maňa jaň etdi. Meryem gelmese de bolýar diýdi. Gelse de maňa peýdasy ýok diýe, geçip bir gyra geçip ýatar diýe. Şoň üçin gidip oturma. Ne etdiler? Ha? Yalan söyleyen bir men kan diýsem, ortada sizin mençeler bar ekeniňi bas. Ben ayarım ýok. Ne?